ABC-nyň Halkara Din Azatlygy Komissiýasynyň ýolbaşçylarynyň gelin netijesine görä, öl halkynyň hukuklaryny aýak astyna alýan göz çykkyny diktator gollamak Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň bähwitine däl. ABC-nyň Halkara Din Azatlygy Komissiýasynyň başlygy Gail Manchin we bu gurumanyň komissary Gary Bauer Eurasianet.org neşri üçin ýörüýte makala ýazdy. Ol makalada Türkmenistan wagtyndaky milli howpsuzlyk egleşiginiň ýatyrylmagy baradaky mesele gozgalýar. Türkmenistanyň hökümeti dünýäde iň repressiw rejimleriň biri bolup durýar we ol Birleşen Ştatlaryň aýratyn çemeleşmesine münasip dällimek bilen awtorlar ABC hökümetiniň milli howpsuzlyk sebäpli edýän egleşiginden el çekmeligini we adam hukuklaryny we din azatlykları köp bolanlygy üçin Türkmenistanyň hasap soramarlygyny aýdýarlar. Serkesiz repertuarlar romasy 2019-njy ýylda Türkmenistany dünýäde metod azatlygy üçin iň gerwet ýer, maglumat dawatyny gara deşik diýip atlandyrdy. Azatlygyň ýyllar boýy habar berýäli ýurtda garaşsyz jurnalistler hemişe ýydarlanýar, gorkudylýar, edenetlikli tutsak edilýär we bütün maşgarasy bilen döwletiň öňünde şübheli, anamsız adamlaryň toparyna öwürlýär. Hususan ýurdun gizlin türme sistemasy, tutsaklaryň hal ýagdaý hakkynda maglumat almak kyn. Adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasynyň soňky hasabatyna görä, türkmen türmelerini ýoguzlaramak, adam gıynamak giň ýaýranyp ABC-nyň Halkara Din Azatlygy Komissiýasynyň ýolbaşçylary Türkmenistanyň ýapyk suwutlarda ýyl kezilen ýa-da ýetirim bolan adamlaryň köpüsiniň hakykatda ekstremizmde, dini ýörenci öjükdirmekde nähak aýplanan wyjdan wenliler bolmagyndan alada bildirýär. Amerikan resmileri Türkmen hökümetiniň garaşsyz din toparlary, azlyklary ören şübheli garamagyndan we olary hemişe berk gözegçilik astynda saklamagyndan başga ýurtda köplüg düzýän islam dinini hem ýokardan dolanýarlygyny, mescitlerde dine prezidenti uzak ömürdäl, eýlem onuň garşydaşlaryna Hudaýdan jeza dilenýänligini hem belläp geçýärler. ABC-nyň Halkara Din Azatlygy Komissiýasy dünýäde din azatlykları iň erwet bolýan ýurtlaryň bir hökmünde Döwlet Departamentiniň Türkmenistany aýratyn alada döredýän ýurtlaryň sanawyny goşmagyny 2000-njy ýyldan bäri teklip edýär. Şeýle teklip 2020-njy ýyldaky hasabatda ýene bir gezek gaýtalandy. Döwlet Departamenti bu teklibi 2014-njy ýylda ahyry kabul etdi. Ýöne gynansak da her ýyl milli howpsuzlyk nukdaý nazaryndan edilýän egleşigiň soňa goýmagyň netijesinde Halkara Din Azatlygy kanunynyň talep edýän jeda çäreleriniň ulanylmak mümkinçiligi ýoga çykýar diýip resmiler belleýär. Olaryň pikirçe Türkmenistanyň ABC-nyň Owganistanyna bolmagyny berýän gollagy derarly edilýän egleşik rejimiň öz gazaply basyp ýatyrmalaryny howpsuzlyk aladalary bilen düşündirmegini güýçlendirýär. Munun üstesinde Berdimuhammedowyň täze Stalinçi döwletiniň hatda ABC kömegini alanlygyny hem boyun almaýan ýurdun Amerikan bähwitleri bilen baglanyşygyny görkezýän delil az. ABC-nyň goňşy Owganistanyna gatnaşygynyň ösmegi bilen sew siýasaty hem ösmerlip makalada aýdylýar.